بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن شاء الله تعالى بون قطعمضم الطاغوت دين قطعمضم دوامي يعني كافر كم geçen kitapta ne durduk? Allah Teala bir iman ettim deyse nahil suratta ha iman eden olsa şol adama näme iman etti diýilýär dedik. Onam gıýt gaça näme diýdi? Yani hakika adam bir Allah iman edenligini biljek bolsa ve tuhlisa jemi'a enwa'il ibadeti kulliha lillah ve tenfiha an kulli ma'budin siwa. Şunu açıklap koýup dogrudymy? Yani kim Allah iman eden boljak bolsa näme etmeleken ibadet diýilýän zatlaryň hemmesini bir Allah arasynda etmeleken ve Allah'dan başka ibadet edilen zatlaryň barsyny terk etmeleken. Şunuňyzmy? Kimde kim şoňa alak edip bilse bir Allah ibadet etse, Allah'dan haýyrlar umyd etse we gyssanynda onu çağırsa Allah'dan başka ibadet edilýän ýa haýyrlar umydlar edilýän zatlaryň hemmesini terk edip başarsa näme? Şol adam Allah iman eden adam diýilýär. إن إذا نامت وتحب أهل الإخلاص وتواليهم وتبغض أهل الشرك وتعاديهم. Bu getiren adam yankı imanın lazimi. Her bir zadın miyvesi olmalı doğru mu? Lazimi dediği miyvesi hükmani suratta bermeli zadi. Haçanla iman şu derecede otursa diye. Yani Allah bir iman ettim deyip ve iman edenden sonra näme hakiki bar ibadetlerin näme Allah edip Allah'dan başka ibadet edilýän butlaryň, çöplerin, gabrlaryň baryny taşlan soň hükmani suratda şonuň iman näme miwa bermeli. Onuň bermeli miwalerim näme tuhibba ahlal ihlas. Hakiki näme Allah iman etýänler sen söýmeli. Halisan lillah bir Allah ibadet etmeliyänler söýmeli. Ve tuwalihim ve olara näme arka çykmaly. Gyssanan ýerlerine sen näme şolara ýardamçy bolmaly. Elinden, dilinden, malyňdan näme başarýan bolsaň kömek etmeli. Ve tubgida ehli şirk ve müşriklerim sen yigrenmeli. Şunu müşrik diýilýän zatlarym sen näme yigrenmeli, şirk etýänler yigrenmeli. Şirki yigrenmeli ve tuadihim diňe yigreneniňe metenak we näme elinden, güýjüňden näme gelýän bolsa olara garşy näme düşmançylyk etmeli. Kimde kim men Allah iman etýän diýem. Allah iman edenler söýüp bilmeýän bolsa, müşriklerim yigrenip bilmeýän bolsa biz oňa näme diýär? Gitte täden iman etdi diýär. Şunuňmy? Ve hadihi milletu İbrahim diye. Hatta İbrahim Aleyhisselam'ın näme çağıran dinem şu diye. İbrahim Aleyhisselam näme etti? Bir Allah ibadet etti ve Allah ibadet edenler söýdi ve Allah ibadet etmekligi söýdi ve näme şirki ve müşriklerim yigrenni. Şu İbrahim Aleyhisselam'ın dini ve İbrahim Aleyhisselam'dan soňky gelen peýgamberleriň hemmesine hatta Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de Allah Teala näme diýdi? İttabi millete İbrahim diýdi. Şunu İbrahim'in näme dinine eýer diýdi. Yani senem İbrahim'in tawhide gelşere, senem tawhide gel İbrahim'in tawhide çağırşa, senem tawhide çağır. İbrahim şirki girenip näme şirki we müşrikler özüne düşman saýşerak senem şirki giren, müşriki giren we olar näme özüne düşman saýdy. Men safiha nefsehu ha allati saffaha nefsehu men ragiba anha. İnne kimde kime şu dinden ýüzewursa diye ha saffaha nefsehu diye. Özüni samsyk etdigidir diye. Ha allati saffaha nefsehu men ragiba anha. Kimde kime näme ragiba anha. Şu dinden näme ýüzlenirse diye şol adam eýem özüni näme samsyk saýdygydyr diye. Şunu ente metinde dur. Ve hadihi millet İbrahim diye. Näme tawhide gelip tawhidi söýüp ehli tawhidi ha dost tutup, dogan tutup, şirki giren, müşriki giren bu olaram düşman tutunmaklyk näme İbrahim'in dini eken. Kim ragiba anha? Kim şu dinden, şu akideden, şu anançdan näme ragiba diýse, ýüzlenirse diye. Şu akidan istemese diye saffaha nefsehu diye. Şol adam näme özüne men akmak diýdidir diye. Şunu. En açykla ya Şeyh Fawzan hafizahullah näme diye. Hada min lawazim et-tawhid. Yani Şeyh Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah yani kaydan sözler diye näme senin tawhidin talep etýän zatlar. Sende tawhid otursa şu tawhid sen näme şu zatlar itermeli hukman. Senin tawhidin, senin Allah eden imanın näme? Ha Allah'ni birlanlar söýmekligi we şirk edenler ýigrenmekligi itermese bolanok. Şoň şu kimde kimin kalbynda tawhid otursa, şu tawhid näme lazim etýär. Sana buýurýar ýanky agdalan zatlar etmekligi. Men wahhadallaha ve kafara bit-taguti fela budda an yuwali diye. Yani kimde kim Allah'ını birlanmalı diye. Men wahhadallah.
Kim yani ibadet diýen zatlarynyň hemmesini bir Allah'ın ýoluna etýär. Ibadetde bir Allah'ny birleýär. Ve kefara bit-tagut. Ve tagut diýen zatlaryň hemmesini inkar etýär, red etýär, kabul edenek birine. Tagut diýen zatlaryň baryny taşlanmasa diye hükmani suratda näme ona söýmeli bolýar diye. Kimi söýmeli bolýar? Ha, yunasira awliya Allah. Haqiqi Allah'ın awliyalaryny söýmek farz bolýar. Allah'ın awliyalaryny näme dost tutunmaklyk ona farz bolýar. Allah'ın awliyalary kim? Ve hum ehli tevhid. Allah'ını birleýänler. Şunuňmy? Allah'ın awliyalary diýmeklik olanlar düşünmeli. Şu sopi gawr parasylaň näme düşünjesinde weli sözü näme tefsiri näme dilýär? Ters düşünülýär. Şu köpçüligiň düşünjesinde näme velayetlik, welilik birinji näme yetip bolmayan derece diýerler. Dogry dämi? Birden biri yetäýse-de şol adamyň näme Allah bilen näme deň saýýarlar. Ola birinji düşünjeleri welilik barada bu ýalňyş düşünje. İkinji welilik näme diýip düşünýärler? Weli boljak bolsa hukmani suratda näme suwdy tutmalymyş. Hawada tutmalymyş, ya suwda ýöremelmiş, ya sen jüýüňde puluňy sanap bilmelmiş. Şunuňmy? Ya gözüňe seredende sen içki dünýäni bilmelmiş. Şunuňmy? Ya sen näme ýatyr hady düşünne sen köp zatlaryň aýdyp huşunda sana aýdyp berbilmelmiş. Ya näme gaýypda diýerge edip öka gyslananda çağırsaň ýetişmelmiş. We ölen soňam näme diýrilikdäki halynda näme sana ýetişýär, ölen soňam ýetişibilmelmiş. Bu näme musulmanyň welisiniň näme taryfy däl. Şunuňmy? Buny müşriklerin tarifi. Veli kim? Şeyhülislam ibn Teymiyye gıyıtkası açıklıyor. Veli kim diye? Men kâne barran taqiyen. Yazın. Veli kim? Men kâne barran taqiyen kâne lillahi veliyen. Kim bar olsa diye. Bir yaxşılarda gowa adam olsa diye. Allah'ın buyuran zatlarını etyen olsa. O gaytaran zatlarını gaytyan olsa. Taqiyen ödem näme? Allah'ın rızalygy üçin, Allah'dan gorkan üçin etyen olsa, takwadar olsa. Yana şo veli diye. Men kâne barran taqiyan kana lillahi waliyan. Wali kime kan haqiqi İslam'ı düşüncesinde kim ha barran gowa adam bolsa ve takwa adam bolsa. Gowa adam kim? Yani gowa adamlar etmeli elbetten gaýtmaly. Takwa kim? Näme? Allah'ın odundan goranmaklyk üçin Allah'ın etdiýenlerden etmeli we Allah'ın gaýtdiýenlerden gaýtmaly. Kimde şu sıfat tapylsa diye şo wali. Men kana barran taqiyan kana lillahi waliyan. Şunuňmy? Soňra bu velayetlik öz içinde näme derece bolup bilýär. Şunuňyzmy? Asly velayetliň weliliň hataryna girmeklik näme eken? Kim la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah diýdi, kim asly weli diýmek dost diýmek. Şunuňmy? Allah'ın gullarynyň dostlary we Allah'ın gullarynyň düşmanlary bar. Şunuňmy? Allah'ın gullarynyň düşmanlar kim? Ona iman etmedikler. Allah'ın dostlarynyň gullarynyň dostlary kim? Ona iman edenler. Şu weli diýmek dost diýmek. Weli diýmek o Hudaý diýmek däl, ya howada uçýar diýmek däl. Weli diýmek näme? Şu men dostum, şu men ýaranym diýmek. Şunuňmy? Kim? Awliya da köplügi bolýar. Birligi weli, awliya da köplügi bolýar. Şunuňmy? Kim la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah diýdimi? Şole ýam Allah'ın toporuna düşýär. Ondan aňyrda ondan näme? Weliligem derece. On derejelegem näme? Ol mirasty şol derecede. On derece ondan öýüňe bagly. Näçe diýlenler artyk edibersen, we näçe haram diýlenler gaýdy bersen, Allah'ın ýanyna sen näme derejäň artýar. Allah'ın ýanyna sen näme keramatyň artýar. Ýöne şu taýda näme bir zada düşünmeli. Adam näme şu derecede gediberse, takwalyk bäbine gaýrat ediberse, haram diýilýän zatdan gaýdy berse, soň hakykatdan hem Allah şol adamyny istese näme howadan hem uçurup bilýär. Şunuňmy? Yani howada weli uçup bilenak diýem zatdy. Şunuňmy? Ýöne weli bolmaklyk üçin howada uçmaly diýem zat. Şunuňmy? Weli adam howada uçuwanmylar, uçmanamylar. Ebu Bekirden ýokarda weli wardmy? Ebu Bekirden ýokarda awliya pir ýok. Ýöne Ebu Bekir radıyallahu anhu. Yani eneden ölünçe bir tarih bide aýtýam, Ebu Bekir plan ýerde uçupdyr diýdi. Ya Ebu Bekir plan ýerde suwda ýöräpdir diýdi. Ya Ebu Bekir planyň juhunnak pulny bilipdir. Ya içki dünýäsine okapdyr. Bam şoňalykda. Ýöne Ebu Bekir ýa hakykatdan weli de ýok. Peygamberler gatlagy näme adamlar gatlagy. Peygamberler gatlagyna kimin bolsa? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan aşagdakylar awliyalar gatlagy. Awliyalar gatlagy musulmanlar, musulmanlaryň içinde derece. Awliya pirleriň en ulsy kim? Ebu Bekir kimde kim? Ebu Bekir awliyalarň ulsy däl, ikiň biri. Ýara Ebu Bekir radıyallahu anh ýigrenýän şaý bir kafir ýa-da ilmsiz adam. Şunuň welilik derecesi näme? Ters düşündirler. Şoň üçin weli boljak bolsa uçmalylar. Ýöne weli
näme Allah Taala istese şonu uçurup bilýär. Düşündiňmi? Yani welin hakynda uçmaklyk mümkin. Welin hakynda suwun ýüzünde ýöremeklik mümkin. Welin hakynda adatdan daşary bir zatlyk bolmagy mümkin. Weli bir kapyryň eline düşüp daňylyk goýulsa, näme Allah tarapyn on täres suw gelmekligi, ya on öňüne saçak gelmekligi mümkin. Bu zatlar biz inkar edemiz. Yani weli boljak bol, hukman şu zatlar bolmaly diýen düşünje ýalňyş. Ve kimde kim şu zatyň haýsam bolsa bir ýerini edibilse, şu weli diýmeklik ýalňyş. Şunu jady bilen hem etýärler. Şoňa İmam Şafii rahimahullah näme diýdi? Şu düşünjäni näme açyklap. İza ra'ayta ar-racula yatiru fi's-sama diýdi. Aw yamshi 'alal-ma. Näme diýdi? Fa'rid aqwalahu wa a'malahu 'alal-kitabi was-sunnah diýdi. Fa in wafaqa fa'lam annahu wali wa in 'arada fa'lam annahu nama zindiqun diýdi. Bir adamyny görseňiz howada uçup ýören, ya bir adamyny görseňiz suwda ýörap ýören, gonu wali diýmän diýdi. O näme etmeli İmam Şafii? Nämedin diýdi? Etýän amallaryny diýen zatdan Kur'an hadise getirin diýdi. Haqiqy şol adam Kur'an hadisen sünnetten çykmany ýaşap ýören bolsa, ana soň weli diýin diýdi. Dedim bu zatlary şu wagtda jady boýlar etdi. O Amerikan jady boý. Olam görýän uçup ýör, köp zatlar etdi. Şoş İmam Şafii näme diýdi? Kur'an hadise deňgelse diýdi. Bilin o weli. Kur'an hadise gawat gelmedi, ýöne uçýar. Ya suwdan ýören näme? Bilin o zindiq diýdi. Ol näme? Kapyr, şeytana näme? İmanny beren kapyr bir jady boý diýdi. Şoň üçin näme? Uçmaklyk welaýatyň şerti däl, düşündiňmi? Weli uçuwan biler, weli uçmanan biler. Wa weli adamyň näme etýän zady bir weli bir ýerde uçaýsa şonuň hemme kişilerden afdallygyna deliller. Düşündiňmi? Şoň üçin ulamalar näme de sahabalaryň döwründe kän keramet bolmady. Düşündiňmi? Keramet has kimleň döwründe köpelli? Tabiilen, tabiilen. Yani birinji asyrda peýgamberiň asyryna, sahabalaryň asyryna näme kän keramet bolmady. Emma ikinci, üçüncü asırda tabiilen döwrüne näme keramet köpeldi. Näme üçin? Aslında Allah Taala bir wela keramet berenni onu hemmelerden näme afdal saýanlyk üçin beren hakda. Haçanna bir weli gyslananda kösenende Allah söýüp şonuň imanynyň ejizlemekligini istemän, imanyny bekeltmeklik üçin daşynyň goşmaçy peşgeç berýär. Düşündiňmi? Emma sahabalar gyslandylar, dogry dämi? Diýerligine hamy soýlan sahabalar bar. Keramet görkezdiler. Näme üçin? Dedem olar gönümel Rasulullah'ın medresesinden çıkan adamlar diye. Olan gattalından imanı bekemeklik için goşmoça da gerek geldi diye. Allah tarafından ve Allah'ın Resul tarafından näme olar şeyle bir terbiyelenni, şeyle bir imanlar bekelli olinni, daşından olar bir näme goşant bir güç näme bermeklige mätäs çekmeli. Şolun imanı bekdi diýerler. Emma Rasulullah öldü, ashablar öldü. Ya näme düşünüpür bulan ýyzynyň geljek adamyň iman olan kudan pesrak boljak. Şoň üçin näme tabiilen döwrüne musibetler kän boldy. Dogrydan betbahtçylyklar kän boldy. Şoň üçin Allah Taala rahmet eden üçin näme käbir gullaryny goşmaçy kapdalyndan güç berdi. Düşündiňmi? Näme hassa iman bekar ýaly, hassa näme hakda bet durar ýaly we düşmanlaryna da şuň diýen zadynyň dogrydygyny näme bildirmeklik üçin. Aga näme oňa keramet diýilýär. Şoň üçin biz keramatı inkar edemez, şefaat inkar edemez, keramat bolmaklygym hak. Yani keramat berilen adam näme diýip düşünmeli? Hemmekilerden afdal we weli boljak, we hukman uçmaly diýip düşünmeliler. Kim la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip ýanky aýdyşmy diýýär. Allah iman etmeklik diýdi. Bir Allah ibadet edip we özüň şirkden, butlardan, köp hudaýlykdan saklamaklyk, ana şu iman etmeklik. Şuň asly keramat. Düşündiňmi? Kim iman edip kim la ilahe illallah diýär, şuň eden zady keramat. Alimler etýän zat keramet. Ulamalar ölüp gitdi şu wagt Şeyh el-Albani, Ibn Baz, Ibn Usaymin, ýaşat hayatda gedip beren şeyhler bar. Şunun ya biziň ýurdumyzda näme taqdir dawa, şiir molla dawa, şular näme gazanan zady näme? Keramet. Şuňaňmy? Näçe 100 ýyl näme kapyryň elinde bolan ýurt. Şo taýda da sen çykyp näme tawhid öwrenýän, tawhid ýaýratýan. Peýgamberler eden zadyny etýän. Ondan ýokarda keramet ýok. Şunun. Bira uçdy, keramet dogry dämi? Birem gelip näme etdi? Dol İslamdan küfre çykyp barýan halka näme? Dadyny etdi. Peýgamberleň dawatyny edip täzeden näme? Barsy bolmagdy köp bölüniň tawhide gelmekligini, şirkden gaýtmagyna sebäp bolup peýgamberleň edenini etdi. Haýsynyň keramety uly. Şeksiz howada uçanlarlanym bir topar adamlar näme? Täzeden peýgamberiň dinine gelmekliklerine sebäp bolanyň keramety uly.
Şoň şu näme diýip düşünmeli? Awliya diýilýän düşünjesinde ters düşünmeliler. Awliyalyk näme? Kim musulman şu awliya. Ondan soň aňyrda şu derejede näme? Allah Taala taqadyna görä näme? Gallar ya. Ýöne şu taýda bir üns bermeliler näme? Kimde kim? Şu awliyalykda galy berse näme? Uçmaklygyna mümkin näme? Düşünje eýer. Uçmaklyk üçin taqadyny köpeldip başlady. Ya uçmaklyk üçin günäden gaýtmaklygyny köpeldi berse eýer oň etýän şirk bolýar. Şunuňmy? Hem şu bäbetde adam şirke düşübilýär. Şoň üçin weli diýen adamdan köpsi dinden çykan bar. Hakyky uçdular. Nädip uçdular? Taqad edip uçdular. Haramdan gaýdyp uçdular. Ýöne näme? Ol taqad edeni Allahyň ırzalygyny gazanmak üçin etmedi. Haramdan gaýdany Allahyň ırzalygyny näme gazanmak üçin etmedi. Uşşak bolup etdi, şeytanam bunu ağırladı. Şunuňmy? Soň oň näme taqadyna bidgat goşdy, tawhidine şirk goşdy. Nädip özüniň näme dinden çykanyny müşrik bolanyny bilmedi. Şoň üçin näme sen näçe taqat etsegem Allah Taala sana uçmaklyk keramadyny näme eçileýinni uçýan. Şunuň me suwda ýöremäklik keramadyny eçileýinni etýän. Emma Allah Taala näme eçilmede näme uçup bilen aqowady. Şoň üçin biz näme taqady etmekligi iterýän zadymyz näme bolmaly? Allahyň ırzalygy. Ve haramdan bizim gaýtmaklygymyza iterýän zat näme bolmaly? Allah'ın näme arzalygy we onuň näme gazabyndan gorkanlygymyz bolmaly we onuň jennetini umid edenligimiz bolmaly. Emma bir ýeriniň zehinine, diňe şunu taqada iterýän zat näme weli bolmaklyk, bir derejä etip uçmaklyk, düşündiňmi? Nebidiyim ka bol banklara zatlar gelip pul ogurlamaklyk, ya uçup käbä gitmeklik, şuňa zatlar bolsa, ya araq içenek, zina edenek, günahlar edenek, niyetem näme şey dip geziberine bakym menem uçaryn, eýdän, beýdän, şu niyeti bolsa eýem oň etýän zat näme şirk bolýar. Şirk bolýar. Tayyip ve yunasir awliya Allah. Tayyip näme lazimi näme diýdik? Tawhidin sen talap etýän zat näme diýdik? Kim Allah'ını birlap, tawhide gelip ve Allah'dan başga ibadet edilýän zatlar terk etse, hükmani suratda ol Allah'ın awliyalaryny näme söýmeli bolýar diýdik. Şu söýgüýüniň näme diýip açyklady söýgüýünim? Yunasiru diýdi, yardamçysy bolmaly diýdi. Diňe söýüniň bilen çäklenen ha. Söýüniň bilen çäklenmek bolany. Gördüň wagtyňa bir ýerde bir musulman dogondan garylýar. Sen hem elinden edeýin diýsen, malyňdan edeýin diýsen, ya dilinden edeýin diýsen, näme kömek berip başarýan. Eden hak diýdiň men söýýän diýen. Maşallah men olur söýýän diýen. Ýöne et diýen eden hak ýok. Söýmeklikden maksat diňe söýüp gezmek dällani yeri gelenne ýardam edibilýän bolsaň ýardam etmeklik. Tayyip awliyaullahlar kim? O kim weliler? Ve hum ehli tevhid. Allah'ını birleyenler. Kim weli? Allah'ını birleyenler. Emma o müşrikçiliğe çağıryanlar. Olar näme awliya şeytan. Şunu olar näme şeytanın weliler. Şoň şu hükmani suratda ya alın ya inşaallah näme Allah Taala ömre wagty bereket berýär. Dersedik geçer Şeyhül İslam İbn Teymiyye bu kitaba näme di El Furqan beyne awliya'ur Rahmani ve awliya'uş şeytan. Rahmanın awliyaları bilen şeytanın awliyalarynyň ara tapawudy. Nädip näme bir-birinden seljermeli, tanamaly. Şo arada kitap ýazan. Allah Taala'nın awliyalaryny aýtýar, wasflaryny aýtýar. Soň şeytanyň awliyalaryny aýtýar, wasflaryny aýtýar. Şunuňmy? Şonda birinji getirýän näme wasflarynyň biri hakyky weli boljak. Bu Allah'ny birleýän bolmaly. Şunuňmy? Eň söýýän adam näme Allah'ny birlemek we ony birleýän adamlar bolmaly. Şirki girenýän bolmaly, şirkden gaýtýan bolmaly. We dol durmuşam näme sünnet galibinden çıkmayan bolmaly. Qysgaça jemlämizde näme diýip aýtýar? Şeyhül İslam umumi Allah'ın awliyalarynyň, Allah'ın welilarynyň wasfyny iki zatda jemleýär. Birinji galibi näme? Umum ibadatda näme tawhid galibinden çıkmayan bolmaly. Ve umum hayatym sünnet galibinden çıkmayan bolmaly. Allah ibadat edip näme sünnete göre ýaşaýan bolmaly. Şirk müşrikin näme awliya şeytan olaram derece. Şunuňmy? Ýöne näme awliya şeytan tawhide düşmançylyk etýär we sünnete üns beren. Şunuňmy? Delil bilen işi ýok. Hawasyna gelen zat etýär. Tawhid ýigrenýär, şirk rawaşlanlar ýa Allah'dan başga näme çağırsanız çağır berin diýär. Bu näme şeytan, awliya şeytan. Şoň üçin kim awliyaur Rahman kim? Allah'ın awliyaları kim? Hum ehli tawhid. Allah'ny birleýänler, bir Allah ibadet etmeli, bir Allah sığınmaly, bir Allah'dan soramaly. Hemme gowluk etmeklige seni iterýän zat näme Allah'ın razylygy bolmaly we hemme erwetliklerden sen gaýtmaklygyňa iterýän zat näme Allah'ın dowzahyndan gorkýanlygyň bolmaly. Allah'ın näme jennetini söýýänligiň bolmaly. Şu zatlar bolmaly. Ve yuadi ve yubghida ahli şirk. Ve hukmani suratda näme ahli tawhidi söýüşýärlik. Allah'ın awliyalaryny söýüşýärligam
ehli şirki, müşrikler nämetmeli, ýigrenýän bolmaly, yubgidu we yuadi we olara garşy düşmançylyk etýän bolmaly. Nämäňden gelse düşmançylyk etmek. Eliňden geldim, galamyňdan geldim, ýaragyňdan geldim. Näme zadyň bilen düşmançylyk edilýän bolsaň, şirke we ehli şirke düşmançylyk etmeli. Näme üçin? Mesele şuna gelip çykýar. Näme üçin söýmeli we näme üçin ýigrenmeli? Näme dedik biz? Biz hemme gowlugy söýmeklige näme iterýän zat näme? Şo gowlugy Allah'ın söýenligi bolmaly. Ve hemme erwetlikden gaýtmaklygyny iterýän adam näme bolmaly? Biziň iman etýän Allah'ymyz şonu erwet görýär we bize de farz etdi erwet görmekligi. Söýen zadyny bize de söýmekligi farz etdi Allah Taala. Ýigrenen zadyny bize de ýigrenmekligi näme farz etdi. Şoň üçin biz ähli tawhidi, hakyky musulmanlar näme üçin söýýär? Allah söýen üçin söýýär we Allah söýdiýän üçin söýýär. Taýip şirkleri, müşrikler näme üçin ýigrenýär? Allah ýigrenni we bize de ýigrenmeklik farz etdi. Şoň üçin ýigrenýär. Diňe näme biziň aramyzda şahsy dawamyz bolan üçin näme? Emma sopulan zatlaň biz bilen dawasy näme? Allah üçin etýärler, ýa şahsy behwitler üçin etýärler. Düşündiňmi? Halk kimal ya, halk hakykatdan näme? Gapdanan yalan töhmetler berilmese halk hakykadal ya. Düşündiňmi? Sada gelip bolan adam näme? Hakal ya. Tayyip, hakkı alsa, hak kimde var? Tevhidlerde var, müşriklerde var. Tevhidlerde var. Ondan halk tevhidlerden hakkı alıveriyor bolin. Eyyem, alınyan adam halkın içinde avra yartıyam ya, sözü alınmayan. Sözü alınyan, tayyip. Ön ehli tevhid döremözünün Türkmenistan'da. Kimin sözü alınyadı? Müşriklen, komünistlen, ateistlen sözü alınyadı. Bu ehli tevhid geliverdi ol näme? Halkın içinde orna ile alıp başladı. Halkın sevgisini alıp başladı. Eyyem olar eklenişlerden alıp başladı beylek topar. Düşündün mü? Halkın içinde eyyem olan kimden alıp başladı. Ondan bizden karşımıza düşmançılık ettiler. Tayyip. İnne olan bizden karşımıza düşmançılık iteren zat näme? Allah boldy mu? Ya şahsi behwitleri, ya küçük önkü näme? Halkı Allah kazanan pullary boldy. Şo zatlar boldy Allah üçin bolmady düşündün mü? Emma biz näme üçin düşmançılık etýär? Öňem diýdik, şuna şennem diýdik. Näme? Meçitlerim gerekkä bide, dogry dämi? Olan at awraýam gerekkä, dogry dämi? Olan ahunluk ady doňam gerekkä. Hakykatdan şo näme? Ahunlar şirklerinden tövbe edip tevhide gelseler. Men oturan yerimden su berýän, söz berýän. Şol ahun hakyky Allah'ın we Rasulunyň dinine gelse, men gidip şo ahunyň näme? Täretlerini aýagyny ýuwjak. Allah öňünde näme söz berýän. Biz olar bilen näme? Şahsy behwidimiz üçin, ya cüýümde düşen pul üçin dawa etmedik. Bize dawalygy näme? Iteren zat näme? Allah näme? Dawa edin müşrikler bilen diýdi. Şunuňmy? Tawhide çağırın. Şun garşysynda kim dursa da näme? Ýigrenin diýdi. Bize Allah buýurýan üçin näme? Ýigrenýär. Emma olardan biz pula, wazifa hissa demektäşler. Näme üçin? Dedim Allah berip dur bize. Allah Taala Razzaq. Şunuňmy? Allah berip dur, ýetirip dur. Yani olar biziň garşymyzda düşmançylyk eden zat näme? Olar gidip hökümetin yüreğini bulap hökümeti biziň üstümizde kuş gördüler. Olar iteren zat näme? Allah bolmady. Şunuňmy? Allah bolmady. Emma hakykatdan olar iteren zat Allah bolanmady. Sen ahun näde? Kur'an agdarýan, dogry dämi? Ya hadis diýip gurulýan. Gel delilleşmeň bilen. Şunuňmy? Ya da men diýilse men gödöňe tutsa, kim tawhide çağırýan bolsa, kim bir Allah'a ibadet etmeliýär. Gel delilleşen hakykatdan ahun bolýan bolsa, näme üçin onu on üstüne aýdyp näme tutturup azat berdirip ya bir toparyň näme heleýin dul goýdurup çağatyny yetim alyp oň alyk hereket edip. Sen ahun hakykatdan elinde meçit bar, et bağlanma, medreselenme, kitap ýadan kasete çykarýan. Gel delilleş, köpçülüň öňüne çykardany mene bir musulman doganymyz Wahhabi adaşypdyr, näme şuň tawbatna sebäp boljak bolýar. Ine de şuň bilen delilleşýän. Sen deliliň näme, men delilim mi? Gel şey. Olar näme beýdan aklar, düşündiňmi? Sebäbi olar iterýän zat näme? Allah däl. Düşündiň? Olar iterýän zat näme? Müminler ýigrenmeklige şeytan we şahsy näme? Behwitleri. Şoň üçin näme? Birden biri bizden sorasa, İslam gowluga çağırýar, dogry näme? İslam bir tüýsek näme? Bir ýigrenji irady aýyrmaklyga bir gelen bir salamat diýip. Emma siz köp kişi bizden näme aly bilmeýän zat şu. Siz bir tüýsek bir topara gowwarmeliýäňiz, bir toparam ýigrenmeliýäňiz. Umum İslam'a näme çağırýar? Gowluga çağırýar da İslam. Hatta et gücügen bolsa näme? Garynja bolsa da kömek etdi ya, dogry näme? Kafiram bolsa näme? Zulüm etmedi ya. Ondan biz din diýäs, Kur'an, hadis diýäs bolýan näme? Käbir adam aly bilen. Kur'an diýäňiz, hadis diýäňiz.
bir göräýmen de Allah näme adamlar ýöne bir tüýsek bir topar adama siz ýigrenç taklaýaňyz. Olar düşünýär musulman ýylda musulmanyň kalbyna ýigrenç bolmaly düşünýär. Musulman ýylýanda diňe näme söýgü mahabbatly mahrawan şuňala adam bolup gelmeli. Şek şübhe ýok. Musulman şolaň diýişýärlik gelmeli. Biz näme söýgü mahabbatly mahrawan adamlaram ýöne şulaň içinde ýigrenmeli adamam. Onam kim üçin ýigrenýär? Allahyň ýigrenýän üçin. Ve näme oňa da diýär sen täzeden agyjyk İslam okap görýär. Rasulullah näme diýen? Rasulullah hakykatdan sen wasfyň eden bolsa Rasulullah jihad etmez da dogry. Rasulullah jihad etdi we bir topar adamlar ýigrenmeklikde sogap berdi. Bir topar adamlar öldürmeklikde näme sogap berdi. We şolary öldürmek üçin gidip ýolly ölen adam eden en afdal adam diýip aýtdy. Şoň üçin näme terk düşünmeliler. Biziň İslamymyz näme? Biziň Allahmyz, biziň Peýgamberimiz hemme gowlugy gowlugy etmeklige çağırýar we hemme gowlugy söýmeklige çağırýar. Şo babatda näme? We hemme erbetligem söý sen oň bilen deň bolmady. Ýok, erbetmi, şirkmi näme? Ona ýam ýigrenýär. Şunuňyzmy? Şoň üçin näme biziň dinimizde el-hubbu fillah wal-bugdu fillah diýilen bir zat. Allah üçin söýmek, Allah üçin näme ýigrenmek diýilen zat. We söýgü diýilen zat biziň kalbymyzda da näme? Diňe Allahyň söýdiýen üçin döremeli we ýigrenç diýilen adam näme? Diňe Allahyň ýigren diýenligi üçin ýigrenmeli. Ondan bärde näme söýgü ýigrenç diýilen zat näme? Bolmaly. Hakykatda bir adam söýgüsini ýigrenjin Allah üçin näme edebilse, näme jazasy bar şoňa? Näme ejri bar? Näme sogap bar? Allah näme öz söýgüsini şoňa wajib etýär. Şunuňmy? Allah öz söýgüsini näme şoňa wajib etýär. Şoň üçin näme biri Muaz ibn Jebel diýen sahaban näme görünne barýada näme diýär? Wallahi men sen söýýänni. Muaz ibn Jebel näme 3 gede kasam iştirip soraýar. Yani men söýýän, ýöne söýgüň aňyrsynda bir dünýäwi bähwitleňen bamy, ýa-diňe arasy Allah üçin söýýän. 3 gede kasam iştirýär, olam 3 gede näme kasamyndan soň wallahi sen diňe näme Allahyň rızalygy üçin söýýän, senden näme dünýäň porsasyndan umyt etýän adam ýok. Bir näme seni Allah üçin söýýän ýa-ne. Şonu näme diýär, onu eşitmen Rasulullahdan eşitdim diýär. Kimde kim näme bir guluny bir gul bir doganyny näme Allah üçin söýse we hiç dünýä bähwidi bolmady diýär näme wajabat lahu mahabbati diýär. Men söýgümem şoňa wajib bolýar. Şunuňmy? Şoň üçin näme Allahyň söýýänini söýmeklik näme bizi Allahyň näme söýmekligine iterýän bolsa tersine Allah goý. Allahyň ýigrenenini ýigrenmesizlige näme iterýär? Bizi Allahyň ýigrenmekligine iterýär. Şoň üçin näme kim Allahyň näme ýigrenji adamsy bolasy gelýär. Bolasy gelene şoň üçin biz Allah'ın ýigrenen adamlardan ýigrenmeli bolýar. Şunuňmy? Ýöne ýigrenjimiziň hem näme? Çägi bar. Şerigatyň näme? Çägine görä ýigrenjimiz bar. Ýigrenmelimi gidip o öldürmeli, gyrmaly, oňalak zat ýok biziň düşünjemizde. Şerigat nähil suratda ýigrenýär, şoňalak näme suratda ýigrenýär. Taýyp. Näme üçin ýigrenmelidik? Sebebi näme? Bizi käbir topar adamlary, müşrikler ýigrenmekligine iterýän zat näme? Sebebi näme eken? Lianna Allaha yubghiduhum. Sen Allah olar ýigrenýän eken. Şunuňmy? Fa anta tubghidu man yubghiduhumullah. Şoň şu näme senem Allahyň ýigrenýän. Şoň şu musulman hiç haçan näme? Ýanky käbir aýdylýan şübheleri allanmaly. Hakykatda biz bir ýerni ýigrenemiz näme? Ýöne ýigrenemiz, lakin Allahyň ýigrenen üçin ýigrenýän eken. Amma allazi yaqul ana ما علي إلا نفسي ولا أعادي الناس وأبغض الناس وأكفر الناس أما كاور adamdan yankı şübhe ağlanıyor. Men näme her kim özüne bek bolmalymy? Kawr näme? Bolgusuzca gurrunlar açýar, aýtýarlar. Şunun Kur'an hadisin garşysyna şeýle owadan söz aýdylanan moda bolgusuz söz bolýar oglanlar. Näme goýuna möz aýanyny nasarlar, geçine möz aýanyny. Yerine dogry gurrun, dogry däme? Emma Kur'an hadisin garşysyna ulananyny eýäm bolgusuz gurrun bolýar. Şununmy? Haçan ataba bolan dana sözler, hikmetli sözler gowy bolýar. Haçan Kur'an hadise garşy gelmese, şununmy? Şoň o sözüň özi yer jagasy bar. Goýuna möz aýagyny nasarlar, geçine, şununmy? Emma bu mesele gelende näme? Ola şekli hüküm ýok, ýykylsa habarym ýok. Goýuna möz aýagyny nasarlar näme? Geçine öz aýagyny näme deýne diýen ýigrenjek bolup, birine düşmançylyk etjek bolup. Özüme bek boloýyn diýilenje zatlar edeň, gaýtarlanjy zatlardan gaýdaýyn bollu diýär. Şunu. Olara biz näme Allahlaşýasmy, Allahlaşmaýas. Näme diýär olara? Naqulu lahu. Ente ma kafarta bit-tagut. Sen şeýtmekliňe ýem sen näme? Tagudy taşlap bilmediň diýär. Şunu.
Sen tağutu inkar etmedin diye. Tağuttan saplanmadın, kafirden saplanmadın diye. Kafirden saplanmadın imanı bitti mi? Ya imanı bitene. El kufru bit tağut min lazimihi muadatu ehlillah. Muadatu a'daillah ve bu'du a'daillah. Şunun mu? Beydiyse näme bir diye yo men yigren. Näme men kafir däla diye. Men kafirler taşladım ha terk ettim ha diye. Şoň üçin biz oňa näme diýip kafir terk etmekliň bir miwesi bar. Olam näme? Terk eden kafirňa näme yigrenmeli sen diýip. Şununmy? Emma sen yigrenip başaramakdyň. Yo men olardan näli? Özüm olardan saýamagam. Ýöne näme görýümäý diýip. Olar yigrenjek bolup düşmançylyk etjek bolup öldürjek bolup eýtjek bolup diýip. Biz oňa näme diýip sen tagudy terk ettim diýenem oňa et başarmasyň. Näme üçin? Sebäp diýsen näme? Biz o diýilen söze näme irtibar edemiz. Her bir sözüň öz bermeli miwelary bar. Şu tağuda da haçan kafir bolanda tağuda inkar edilene näme diye min lazimihi şoň näme bir sana näme bermeli miwesi we hukman olam näme muadatu a'daillahi we bughdu a'daillah Allah'ın düşmanlarına düşmançylyk edip Allah'ın düşmanlaryny yigrenip başarman haçan neten Allah'ın düşmanlaryny yigrenip olara düşmançylyk edebilsen ana şonda sen näme tağudu kafiri näme yigreniniň terk etdiň diýip bilýär. Allah Taala Mücadele 22-nji suratynda näme diýär? 20-nji aýetinde näme diýär? Ene mu'min şu diýär. Soňam wagtlaryny aýtýar. Taýip. Soňam aýat gutarýar. Näme diýip düşünmeli? Taýip şu wagtlar tapylmadyk mu'minana mu'min nälik düşünmeli bolýar. Düşündiňmi? Näme la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil ahir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. La tajid. Tapmarsyň diye Allah we ahiret gününe iman eden kowmyň arasynda. Allah ve ahiret gününe iman edenlerin arasından ne Allah ve Resulüne düşman bolanlar söýýänler tapmasın diye. Şununmy? Hatta şu Allah ve Resulüne düşman bolanlar olan atalary bolsun, ogullary bolsun, doganlary bolsun, ýetireleri bolsun diye. Ýigrenýänler diye. Şununmy? Taýip birinde men Allah ve Resulüne ve ahiret gününe iman etdim diýdi. Şununmy? Ene qaqat ýigrenip bilen. Müşrik qaqat ene ýigrenip bilen. Atama diye, men atamy ýigreneýin. O bağrımdan önen çağama o diye, ilim günüm o diye. O sen bir kalbinde zerre kadar bir rehim şefaat yok mu diye. Doğru men o Allah'ın anım diye, peygamberine ananiyan, ölmek hak, dirilmek hak, onu ananiyan ne. Yöne näme? Edil bulor yigrenmeli amat, yoktur diye. Şoň şeýle yigrenen hak. Näme? Olaýam näme? Mümin bolmaýar. Şimdi mukmani suratda näme bolmaly? Allah Taala'nın aydan sıfatına mümin bolmaly. Hakiki müminler kimdir diye Allah Taala. Allah ve ahiret gününe iman edenler. Ha? Tapmarsın diye olan içinde näme Allah ve Resulüne düşmançylyk edenlerin söýýänler. Hatta şu Allah düşmançylyk edenler olan atalary, ya näme bala çağalary, ya dogan gardaşlary, ya tire kowum bolsa näme söýýänler, ýigrenýänler. Hakiki näme Allah we näme ahiret gününe iman edilenne iman sende näme şu eserini vermeli. Sana şu täsiri ýüze çykmaly. Ve yine Tovan 24-nji aýetinde näme diýär Allah Taala? Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa 'ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi'l qawmal fasiqin. Kul ya. Kul näme buyruk işligi. Kime buyurulýar Allah tarapyndan Peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Muhammed ey meniň peygamberim aýt diye. Aýt diye. In kana aba'ukum inne sizin qaqalaryňyz diye. Ve abna'ukum ve çağalaryňyz diye. Ve ihwanukum ve dogan garnaşlaryňyz ve azwajukum ve arayallaryňyz. Ve ashiratukum ve qowum gardaşlaryňyz ve amwalun iqtaraftumuha ve gazanan mallaryňyz. Iqtaraftumuha gazanan mallaryňyz. Ve ticaretun ve sizin etyen sevdalarınız takhşawna kasadaha ödem näme adam sevda edenden nämeden gorkýar käwet kesadinden gorkýar utular mukamy edip gorkýar yani sevda gyzyk kıl yani sevda eden adam elmadam utorny weden aqdany sevda etýäňiz ödem şu derejede näme utular edip gorkýaňyz diye şonda da näme etýäňiz yani deňeşdirýän adam iman nilýän adam näme edil sevdagaryň sevdasy alap Sevdan yoluna göre yürümesen, sevdanda utuşmayalık. İman eden sanım, imanın yoluna yürümesen, sevdagarın sevdada utuluşayalık. İmanlı adamın näme? İmanlı utulayan yerleri var. Şoň şu näme? Ve ticaretun takhshawna kasadaha ve näme? Utularny edip gorkup näme? Etýän sevdalaryňyz we masakin tardawnaha
ve söyüp razı olup yaşayan meskenleriniz, caylarınız, ovalarınız diye. Ahabbu ileykum minallah. Allah'dan hem size söygülü mü diye. Ve Rasuli ve onun peygamberinden hem size söygülü mü? Ve cihadin fi sebili ve Allah'ın yolunda cihad etmeklikten hem söygülü mü diye. Tayyip. Onna bir näme biz mümin bolsak näme diýmeli? Allah Taala'nın Rasuli ummatına näme görönüne we görmediğine. Rasulullah'ın ummatına çe bölünýär. İki bölünýär. Gönümel gözü bilen görönü we gözü bilen görmedikleri var. Şu Rasuli näme Allah Taala